Aşgabatda 10-25 may aralygynda awto uluglaryň hereketi çäklendirilýär. Bu barada ýarym resmi türkmen internet näşrleri habar berýärler. Maglumatda munyň Aşgabat şäheriniň häkimliginiň we jemgyýetçilik guramalarynyň paýtagtda bu günleriň dowamında ekologik çäresini guramak baradaky başlangyjy esasynda amal edilýändigi öňe sürilýär. Şol bir wagtda TDH 9-njy maýda köpçüliklen ekologiýa çäresiniň geçiriljekdigini ma'lum etdi. Onuň dowamında awto uluglaryň hereketleriniň çäklendiriljektigi barada hiç maglumat bermändi. Yarım resmi türkmen näşrlerine görä awtobuslaryň we taksileriň hereketine çäklendirmeler giridilmändir. Galy berdi bu başlangyjyň velosiped hereketini wagt etmäge gönükdürilendigi öňe sürilýär. Bu aralykda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda uluglaryň hereketiniň eýäm çäklendirilip başlanandygyny, munyň hem eýämden ýaşaýjylary käbir noktanlyklary döredöndigini belleýärler. Habarçylarymyz Aşgabatyň köçelerinde ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň sanynyň artandygyny, şeýle-de olaryň raýatlary uluglaryny duralgylardan çykarmagyna ruhsat bermeýändigini aýdarlar. Aşgabatda awto uluglaryň hereketiniň çäklendiriljektigi barada öňünden resmi ýagdaýda duýduruş berilmändi. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanlary ýeňiş güni bilen gutlap 1418 güne çeken uruşda watandaşlarymyz, gaýdusy eskerlerimiz şöhratly söwüş ýollaryny geçip edermenlik we gahrmançylyk üçin gahrman diýen belendady. Söwüş ordenlerine hemde medallaryna munasip bolup merdanalygyň beýik mektebini döretdiler diýdi. 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunda gazanylan ýeňsiň 76 ýyllyk bilen tüýsürekden gutlaýar nimek bilen prezident bu urşuň dünýä taryhyna ören pazygaly we iň ganyokşukly döwür hökmüne girenligini tasdik etdi. Ýöne Türkmenistanyň urşa giden we gaýdyp gelmedik adamlaryň sany, uruşdan dolanyp gelenleriň sany, häzirki uruş veteranlarynyň sany we durmuş şertleri barada hiç bir zat aýtmady. Şeýle-de gutlugda türkmen aýalgylarynyň uruş döwründäki goranmak gaznasyna altyn kümüş şaý hepleriniň 7390 kilogramyny tawsyranlygy bellenip geçilýär. Häzir metdugatda kän agdalmaýan hem bolsa Azatlygyň ozal hem habar berýäli Türkmen Sowet ensiklopediýasynyň 8-nji tomynyň 92-nji 93-nji sahypalaryna şeýle maglumat bar. Türkmenistanyň zähmetkeşleri goranmak fonduny 170 milyon manat pul we döwlet daýamlaryny tawsyrdylar. Eskerler üçin 2 milyona golay ýylyk eýim ýygynadylar. 70,5 milyon manatlyk raýon we pul zat lotereýalaryny satyn aldylar. Metal böleklerini ýygynadylar. Söwüşçüler üçin 10 000 sany şahsy sowgat we 6 eşelon, ýagny 300 wagona ýakyn kollektiwleýin dürli sowgatlary berdiler. Diňe urşuň ilkinji 2 ýylyna saýul boýunça ofisiýerleriň we eskerleriň başgarasyna 57 milyon manatlyk kömek puly, gurban bolanlaryň başgalaryna we inwalidlere 465 milyon manatlyk pensiýa berildi. 15 000-den gowrak harby işgäriň başgarasy bolsa işe ýerleşdirildi. Türkmenistanlylar duşmanyň azad edilen ýerleri diklemek göreşine de işeňir gatnaşdylar. Stalingrad oblastyna 66 wagon dürli zat şol sanyna 15,5 miňe golay mali berdiler. 1943-nji ýylda azad edilen raýonlaryň we oblastlaryň haýyryna plandan artyk 1590 hektar ýeri däňekdiler. 66 000 mali berdiler. Uruş başlananna Türkmenistan 248 lukmany we 662 tany dürli medisina gullukçysyny fronta ýollapdyr. Umumlukda uruş ýyllarynda Türkmenistanyň bolan 556 lukman, 7,5 miňden gowrak kiçi medisina işgäri söwüş meýdanyny gulluk edipdir. Türkmenistanyň Sowet adamlaryna juda gymmat düşen ýeňiş gün münasibetli uruş veteranlaryna, uruşda wepat bolanlaryň ýan ýoldaşlaryna sowgat gowşurmak däwe guruldy. TDH-nyň 7-nji maýda habaryna görä, döwlet başçyny hökümet meclisiniň dogamyna 1941-45-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunda gazanylan ýeňsiň 76 ýyllyk münasibetli sowgat gowşurmak hakyna fermany gol çekdi. Bu karar esasında häkimlikler veteranlara we wepat bolan eskerleriň ýyzyna galan aýallaryna 200 manat meçörüne pul sowgatlaryny gowşurar. Prezidentiň adyndan berilýän 200 manat sowgat döwlet kursunyna $57, Garabadar kursunyna $5 çemesi pul bolýar. Türkmenistanyň ikinji jahan urşy, onuň turmagynyň we ýeňsiň şeýle gymmat düşmeginiň hakyky sebäpleri hakynda Sowet ýyllaryna aýdylmadyk. Emma soňra belli bolan we
tarihin doğrusul öwrenilmek üçin zerur hasaplanayan tarih faktlar, adamların uruşda we tyrly hakyky baştan geçiren wakalary, gören horluklary we sütemleri barada halka yeterlik maglumat berilmeýär. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet medeniýeti beýik watançylyk urşy jümlesini 5 ýyl ara kesmeden soň 2018-nji ýylda gaýtadan ulanmagy başlady. 2013-nji ýyldan başlap bu sene Türkmen medeniýetine diňe 1941-45-nji ýyllarda bolan uruş diýilip agdalýardy. Şu aralykda azatlygyň yerli habarçylary para wetrawyny veteranlardan sowgat üçin pul ýygnalýanyny habar berdiler. Geçen ýyl hem lewaply veteranlar özlerine prezidentiň adyndan gowşuryljak sowgat üçin pul tölemeli bolupdy. Mar şäheriniň käbir dukanlaryna yanvar aýynyň un paýoklary satylyp başlandy diýip azatlygyň Sewitdäki habarçysy habar berýär. Habarçylar mundan öň un paýogynyň we beýleki subsidiýerlenen harytlaryň aýlap berilmeýänligini habar beripdiler. Azatlygyň fevral aýyndan maglumatlaryna görä, Mary vilayatynyň Adbir etrawynyň käbir döwlet dukanlaryna noýabr we dekabr aýlary üçin berilmeli un normalary hem berilmedi. Şonu etrap ýaşaýjylarynyň geçen ýyldan galan un paýyny almak üçin häkimlige arda ýazmalygy, ýogsa da paýogyň köýjekdigi aýdylypdy. Marda habarçymyň 10-njy martda beren maglumatyna görä, döwlet dukanlaryna berilýän azyk harytlarynyň paýlansy Sewitiň ýaşaýjylaryna barhaken nägilelik döretdi we köp adamly hojalyklaryň 80 töwereg agdasynyň garawy etrawynyň häkimligine arz edip barmagyna sebäp boldy. 8-nji may güni giýişlik gowşan maglumaty görä, adatça adam masyna 5 kilogram hasabyndan berilýän un paýogy bu gedek her maskala 10 kilogram hasabyndan berildi. Un maskaladaky adam sanyna seredilmän adam sany köp bolsa da maskalanyň bir aýdaky paý hökmünde 10 kilogram hasabyndan un berildi diýip habarça aýtdy. Döwlet dukanlarynyň işgärleriniň sözlerine görä, gelýän unyň möçberi gaty az. Biz başardığımızdan uny köprek maskala yeter ýaly etjek bolýar diýip ýaşaýjylara ýagdaýy düşündiren satçylaryň biri aýtdy. Ýöne un hemme dukanyna berilmeýär we bu özlerine degişli bolan dukanlara baran adamlary alasarmak ýagdaýa salýar diýip habarça aýtdy. Unyň gelenini bilip özlerine degişli bolan dukanlara baran ýaşaýjylaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, dukan işgärleri olary şäheriň belli dukanlaryna un gelen hem bolsa hemme dukany gelmänligini, eger gelse satyjylaryň özlerine degişli alyjylara jaň etjekdigini düşünürdiler. Azatlygyň habarçysynyň anyklamagyna görä, yanvar aýynyň un paýogy herlikçe 44-nji, 16-njy, 1-nji, 19-njy dukanlara berildi. Un paýogyny almaga gelen adamlaryň sany gatykän. Her dukanda ortasy 50 adamdan nowata durýar. Nowatlary gizlemek synansy bilen un dukanlaryň ýeňse gapysyndan satylýar diýip habarçy. Bir wada köp adamyň gelmezligi, nowatlaryň uzun bolmalygy üçin uny ýaşaýjylaryň atlarynyň elipbi tertibine nowata düzülmegi esasynda satýarlar. Häzir A harpyndan başlanýan atly maskallara un berilýär. Maskalatynyň baş sany köplük bolan hojalyklar 10 kilogram un bilen oňup bilmejekdiklerini, munyň gaty az bolýanlygyny aýdyp, un paýlarynyň dogrulygyna berilmegini ödelenip haýyş edýärler. Dukan işgärleriniň biri un paýyny dogry soran ýaşaýja berilýänini al. Bolmasa buzaga paýyňdan hem galarsyň. Gok etsen un paýogyny düýpden bermän hem bilerni. Bu sözler un paýogyny dogruljak bolýan beýleki adamlara hem sapak boldy. Şondan soň olar hiç saat diýmän berilen un alyp sessiz çykyp gitmäge başlady diýip habarçy gören zadyny gurrun berdi. Şeýle dol dukanlara diňe un paýogynyň gelenligini, her aýda berilmeli edilen beýleki zerur harytlaryň entek hiç bir dukana gelmänligini aýtdy. Şäher dukanlaryna gelen un paýogy barada eşden owa adamlar hem öz dukanlaryna bardylar. Emma döwlet dukanlarynyň işgärleri olary unyň gelmänligini, haçan geljeginiň hem belli däldigini aýtdylar. Ýylla buğday öndürmek boýunça döwlet tawşyryklarynyň ýerine ýetirilýänligini, azyk howpsuzlygynyň üpçün edilenligini aýdýan Türkmenistanyny soňky ýyllarda çuňlaşan azyk krizisi dowam edýär. Bu ýagdaý harytlaryň bahasynyň barha gymmatlamagyny,
döwlet dukanlaryna gelýän haritlaryň bolsa barha agylmagyny alyp geldi. Kutuwus dukanlarda birinji sort unyň bir haltasy 600-700 manat bahalanýar. Egerde döwlet dukanlaryna un paýagy berilmese, gymmat bahadan un almagy köp gojalygyň gurby çatmaýar diýip adatlygyň habarçylary habar berýär. Bu ýylky un gytçylygy orada aýyny öýüne kokun neyip çapady, pişme ösürip goňşy bolanlara paýlayan adamlar hem gaty adatdy. Sanaýmal adam kokun paýlady. Sebäbi köp adamyň günne öz iýjegi gaýgy boldy diýip mardaky habar saýtdy.